Assalamu alaikum Türkmenistanlar, assalamu alaikum dünya Türkmenleri. Men Hıdyrov Kakımrat, Türkmenistan'ın halk hareketinin Türkmenistan Demokratik Saylığın gurnağalarının biri. Aziz adamlar Türkmenistanlar. Düğün yine bu bir kan prezident sanlar arkalı owo hocalığı değişli pudokların bölümlerin başlıklarının yığınında hakim bilen. Birinci gün nemeden yığınanda menden tankid alanını göz bir zatlı təsir edip mi qaydı? Düğün Türkmen atların başlığı var. O tayda Owo Hocalyk Institutunun rektoru. Ozan Suw hojalyk var. Hemmesi şo tayda yığılmışdylar. Hemmesine o Müşikov var, Esen Muradov var. O boşlar. Durduliyev nerede diyor men heyran. Durduliyev'in boşların biri. Endi eştin. Bu düğün öz ağzı bilen aytdy. Owo hojalygyň ýagdaýy pes dedi. Şu 2019 ile 2020 ýyly deňesen 2019'da gowy ýagdaý dedi. Yok, gurban bolayım. Yalan sözleyen. Owo hojalygyň ýagdaýy agoniya ýagdaýdy. Şu Saparmurat Tilkin döwründen beri. Sen 2009'da gazda 2009, 2018 aňarky ýyllar semiz ýyllar, semiz diýende näme üçin gazyň pulu gelip otyr. Şolaryň pulu bilen sen ýapdyň owo hojalygyň defisitini. Defitsit diýende owo hojalyk getirmedi o puduk pul. Men sana duýdurýan näme üçin? Owo hojalyk agoniya ýagdaýda. Endi sen doktor adam, başga sana duýdurup bolanak sen bir zadyň käriň bilýän. Ine owo hojalyk ýürek diýili. Galanlarym ine organizm. Böwrek wa, ökön wa, içege wa, beyin wa. Olar 10% işlese, owo hojalyk 100% işläp bir ýyl işler, osyň ýykyly, insult boly. Şöyle de daýhanlaryň ýagdaýy. Daýhanyň 7 mi 10 san edaraly wagtaýdy. Üstünden durýar. Şu ýylyň başynda ekinçi başlaýar. Şu hasyl ýygnama döwür gelende hemmesine bergi bolup çykyr. Özüne hiç sat galmıyor daýhan. Daýhan olsan sana bir zatly edermi ka? Ýüregi bilen. Sen günde günaşa çıkıp gowaça diýen. Daýhanlaryň samsykdara gowaça ýetişdireli öz mallaryny sokyşo, atyzlary, gijesine. Se mallary semiz bolsun diýip. Se o mallaryndan oňa nep bar. Sende nep ýokdugyny bilinip otyra. Sebäp texnika üçin sen olar tölemeli, dökün üçin tölemeli, o suw üçin tölemeli, hemme zady tölemeli. Olsan bazar erkin bahaly bolup bilemiş otaydy. Konkurentno sposobny bahalar bolmaýar. Sebäbi hökümet sykyp alýar ondan, daýhandan. Daýhan olsa ekesi gelýän bir zatlar. Öz hususy melleginde şu bir ýyllyk 3-nçilige diýen şu zatlary eker, durar. Sen şonu bilýän. Hemme zady bilýän. Ýöne sen mejbur boldun şu zatlar aýtmaga. Çıkıp halkına arasında. Sen özün şeýdip adamların ýanynda bir hili näme diýen adamları çekesin geldim. Yok, men sana düýün aýtdym, öňüň aýtdym, hemme video. Şu adamlar dursun bäri, senki soňky çykan hayvanlar şo itleriň, atlaryň, bişikleriň seni ýigrenýär. O soňa men sana ýene bir zezig aýdasym gelýär. Sen Türkmen atlara eýle diýdiň, beýle diýdiň. Türkmen atlaryň sanlaryny köpeltme. Sen halk barada kaçan oýnaşarsyň? Halkyň sanyny näde köpeldersiň? Halkyň sanyny köpeltmeseň sen atlaryňa kim sereder? Hiç kim seretmiyor atlaryny. Halk gitse. Döwrebap tehnologiýany getirip täze nemez näýli, şüýli, gözül ýalyp perfekt gowy zatlar getiräý Türkmenistanyň içinde. Şu 7 san, 10 san adamly bolup dursa, Türkmenistanda o biz proýgyşyny wariantlaryň proýgyş bolýar. Utunç utulýan ýagdaý bolýar.
Sebäbi dayhanlar samsyk däl. Olar aýdy, hökümet bilen karta oýnap bolýar. Lotereýa oýnap bolýar. Hökümet elmadamy öz bähwidi bilen ýördi. Olar utyldy. Sebäbi Gurban uly. Şu çağlar wagdan başlap senin ýanyňa çyl korrupsiýa, sen özüň hem korrupsiýanyr. Men sana maslahat berip bilýän. Nädip bu zady aýryp bolýar hemme zatlar. Ýöne maslahaty aýtmanka öň dykkadyň bilen bir zady diňle. Sen näme üçin ýerden amansa turýan? Amansa sen näme üçin turýandyň aýdyp berýän. Entek Jramflar, Jadan Hram o Çernovay o neme Hacımar Hacıyev mi kim o birleri var onların kampanya. Yine bir biri var otaydı. Olar halka yakın adam tapmadı sen ya 2006 yılda. Halk höwes bilen o sereder ya. Şu adam tapsa sen yerine. Şu gün sen Sapar Murat Niyaz'ın yanına gidiyen mihmançılıda ömürlüğüne. Ömürlüğüne gidiyen. Şoň üçin sen bir gysgaça wagtyň var. Şu zatlar çalışmak üçin. Sana indi maslahat. Näme şeýle? Ýerden sen turanda sen aýdýan özüň. Menen de hiç sat ogurlyk etmeýän. Men pullarym ýetik diýen. Daş töwreňdäki Müşşikow, o boş Esenmuradov, Durduliýew esasy, samsyk. Şu hemme vitse-premierleriň çalışýan. Ministrlerinden başlap. Yaş oğulları, tecrübeli, ukyply oğulları ýygnap öz daş töwreňi ýygnýan. İkinci, sen ýegenleriň hemmesine cinayet iş gozap tutsak edin. Ayal doğanlarından başlap. Ulu ayal doğanın institutları smatraşy bolup oturýan. Messalin ayal doğan Gulnavady, Krasny Krest'te oynaşlar bilen. Korrupsiýoner oynaşlar bilen. Hemmesini ýygnýan. Cinayet işe çeken. O ayal doğanın aydanda şu universitetlere zatları söylediğin. Sebäbi olar yıktılar. Gramotny oğulları, tecrübeli oğulları, bilimli, ukyply oğulları yol vermän universitede yolları, institutları yol yaptılar. Bir topor korrupsiýonerlaryň çağlaryny girizip otaydı. Bir topor oğulları, boş oğulları az okudup ýör. Hemmesi däl, hemmesiniň göňüne değmeýän. Hemmesi däl. Belkim bardyr, şolaryň arasynda nemedi. Men sana şu Oraz Muradov, Oraz Geldiýew şu Neft institutynyň barada aýtdym, aýdasyň geldi. Ine sana ýene bir suwutnama. Şu Neft gazy institutynyň ýylyndan başlap bahasy ýyldan da o fevraldan başlap, fevraldan martyň soňundan başlap bahalary gymmatlydy okuw üçin. Türkmenistanyň halky hemmesi yarım ýyllykdan tölýärler. Yarım ýyllykdan tölende buların hakkı yok kaldırma. Şu yarım yıllıktan sonra anlarsan. Bular təzden onları siz arka aylar için daplaçı etmeli olsa. Edersiniz deyip hat verdiler. Yine sana korrupsiya diyen yer. O dünkü yığından. Şu Esenmuradov mi kim o? Neft gaz oyuncu institutun başla. Şöyle yağdayda Gurban uly. Sen mecbur olyan Antikorrupsiýonly komitete açma. Antikorrupsiýonly komitetiňe başlyk edip Türkmenistanyň goýup bilmeňse arasy adam başı daş ýurtda oturan türkmenleri çağırýan. Opozisiýonerleriň biri. Meni çağırıp bilýän. Men çağırıp bilsem men hemme zat arasy salat bilýän. Men sana söz berýän bu zatlar. Bir ýylyň içinde dewletden topar beren aylygy $400 getirer ýaly edip bilýäs. 4 ýylyň içinde Türkmenistan arkaýyn şu Ýewropa ýurtlary ýaly Wastoçny Ýewropa ýurtlary diýende Rumyniýa, Polşa zatlary bilen şolar bilen deňişdirip bilýäs. Ekonomikamyzy. Şo zatlar edip bilýäs. Şoň üçin sen mejbur bolmaly, taýin bolmaly Türkmenistanyň
ütgetjek bolsaň, şu döwletin toporunu getirip başga toporlarym getirip bilen registrasiýa etme hem azat saýlaw etme. Men sana söz berýän, näme üçin men sana bergim bar. Sebäbi men koronavirus bilen ýatanda o dünýäge gitmek şu öwrenen zadym da şu Vatan programmany seredeýin. Osaň näme bolsa şo bolsun diýip. Şu ýaşlykdan öwretdiler da gazet okuma ejem hakan pahyrlar. Şu Vatan programmany seretdiýin, şonda sen yüzün açık şöylür keyip sapady lewaba barıp gaza kompressorny stansiýany açdyň. Şoma en güýçli derman boldy. Kakymrat aýtdym, sen özüňi soňka adamlar bolarsyň diýip. Şo o dünýäden sen men çykar. Şoň üçin men sana berýim bar. Şoň üçin şu zatlara maslahat berip otyrym. Men sana aýdýan, sen bizi çağırýan, antikorrupsiýon komitetinde diýen, biz polnosy hemme zady Türkmenistany şu barlap aňyr tünkler edip arasy ýola goýmaga söz berýän. Sen turmaga oturmaýan, men sana söz berdim. Ýöne günaň bar bolsa azat suutda, azat kaziýetde, günaň bar bolsa Ýewropa standart türmede oturýan. Şo zatlary men sana boynuma alyp bilýän. Eziz adamlar, Türkmenistanlılar, siz hemmäňiz dün şahit oldunuz. Öz ağzı bilen boynuna aldy bu. O hojalyň ýagdaýy, o hojalyk pudy tupik dedi. O hojalyň ýagdaýy tupik bolsa, galan pudoklarym ölün ýagdaýda. Sebäbi ýurt ýykylyp otyr bizim. Ýene bir zat ýatdan çykdy Gurban Guly. Sen su hojalyksyz ekrançylyk bolmaýar. Sen onu bir komitede goýupsyň. Su hojalyk Sovet Soýuzydan bäri ikinji ýalgyş toplum energetikasyny boýunçadan soň ikinji pudok bolmaly. Su hojalyk ministrleri. O öz parky bolmaly, zemstariat öňdi. Häzir zemnasos, döwrebap tehnologiýa bolsa, zemnasoslar gerek bolýar. Şo zatlary sen beýinin işlet. Sen ýanynda daş törüňde o jramflar, o Sovet berip bizi ýykdyň diýe döwlet. Sen döwlet bilen durnuksyz ýagdaýda sen iş sat etmedin. Sen keyip sapady berdin. Indi sana şans verildi. Men sana aýtdym. Olar adam tapdygy sen Saparmurat Niyazyň ýanyna gidýän. Sag bolun Türkmenistanlylar. Türkmenistan öňe, Türkmen halky öňe. Türkmenistanlylar ýene bir geze size duýdurusum gelýär. Şu MHM işgärlerini gözüňizde saklan. Bir zat bolsa özüňiz bilýäňiz näme etmä. Sag bolun.